özümde gördüm. Paka özünde eksperiment etmese ona ne oldu da ona? Kitabını okudum diyen hemmeden O şunu da abstraktını bırak yakoptu da sen için. Diyor boydaşıma can ettim. O da tuvaleme 135 kilo var. Kayıt derru dedim. Bağırı çiş. Grejası bağ, ayağı yüreğin ok. Ağır ya. Beni ne tansı etip ben yedim. Düğmen tansı oynadım abla gördüm. Ben başka tansı oynat bilmeyettim. öňden çıkan aktın. Şoň üçin toýlara barym okudum. Şo tansı oynat bilem okudum. Aşıp oynadım. Ece sen ben bir oynadım. Şunu yılgırandan gören maksvayını şu at görýän yılgırandan. Sonra vakit çıkan lezgin başladı. Ne açığının bugün taňa? Tekrar. Ay ne künün ninem goňularsın. Nasip bolsa. Abu basfasın hele ağlapynyň man gelip bulan batdan da. Sen ne ettin? Sen nazıklan ýa-mı ne? Mene gelecek deyip gelem o. Yoldaşım zorlap süýrek getirdi gitti. Oto şöyle kör oldu hem bana şu oldu. Doğru yaptın. Men gelecek dedim. Şey dip ýeňämesen geňer Men ýalyňy keter. oýlap aşga hepsi daýy. Men üçin o katastrofa. Ayağının meniskasını gidip operasiýa nerede ettirecektin? Nerede ettirecektin? Şu travmatologiyada. Näme diýdiňe, näme bolupdy? İýilikdir diýämi? Şu menisk bara ýolupdyr diýe. Şu üstünden geçsem suhajyly. O da men ýaman erwet ýykyldım aşağı. Ha? Meniskam suhajyly. Hani ne gymlat aýaňy? Gymlat bilýärmi ne? Hani? Ha, şey dip bilen akdyň sen. Beytip bilen aktım. Şu üstüne şey. Birinjiden şey oturup bilen aktım. Aha. Oturup bilen aktım. Oturup durýan. Bolly. Odam ayağım eplenmeýän, namaz okap bilen ok. Namaz okan epler üstüne oturmalar. Inne turulýan? Tuğul. Namaz okap. 8 günden soň alap bolsa boldy da. Hali öýe wagt nesip bolsa 15 gün adam tutaryn. Tek sen agramjyňa maýar ýelde az. Hali 8 kilo gaýdyk. Boldy. 8 güne 8 kilo. Degenýän. Menem degenýän şo.